Kıyamet gününe Hudaý Taala milyardlarca insanlaryň üstüne bir ayağın üstüne müň ayak bolup duran ýagdaýda bitin awwelini ahirille turandan ol insanlar iki jowallygyndan Hudaý Taala imanynda kämil bolup Hudaýyň söýünni söýüp söýmedigini söýmäni ulalyp dünýeden geçip giden adamlara Hudaý haslap aýtjak. Ey jowallykda haram şehwetini terk eden bendem ýa we ey jowallygyny Hudaýyň hoşlugyny geçiren bendem sene men ýanymda feriştelem ýanak sen hesabyň joda bärik gela diýip aýtjak. Ar kep maýşy ululanyna tawbasy kabuldur birzat on gurruňy öz başyna ýöne ýanky gurruň içine girmeýe hiç wagtda. Ey jowallygyny Hudaýyň hoşlugyny geçirilen içine girmeýe. Ganaglasa da girmeýe. Başga ýerden Hudaýyň razyçylygyny tapsa tapar. Emma ýankyň içine girmeýärdi. Sen men ýanymda feriştelem ýanak diýilýän gurruňa girmeýär. Inişmal bir tofar adamla, bir tofar denanala biri-birini allap näme diýe? Men ýaşym 40 baranny 50 baranda haja gitjek, şonu tawba etjek ahim men diýe. Awelene tawba diýäniňi odaly gurrun kän geçdi. Hudaý Taala insanlaryň maskarasy goýan zat däldir. On adamlaryň maskarasy edip men günämi etjek, ýerinden tawba etjek diýip. Bir. İkincisi de hiç ol adamlar görýänsiňiz tawba netip etýän nädir? Haja gidip gelenler. Bir kefde bir ay bir gowuljak ýanakdyr. Bir ay geçenden sonra öňkön küçülükdir. Öňkön küçülük. Näme diýip? Odal öz pikirini öýdi şojuredy. Odal pikiriniň öýdi, zannynyň öýdi gowlugyň ornuna diýdi. Odal Hudaýyň hoşlugyny tapyn diýip ýadynda ýok. Bizatlar ol maskara tutunýardy. Näme diýip? Dine girmegi ýük mykady. Habary ýok dine girmek Hudaýyň aşkydygyndan. Dine girmek Allahyň rahmatynyň eteginde ýaşamakdygyndan. Heyfke ol adamlara bu gurrunly de nesip eden akşo taýyn aýtsan aý. Kaşki şu gurrunly de nesip edip Rasulullah sahabalarynyň gurruny nesip edip ey men ders alaýyn şu gurrun denip kaş şu gurrunlerde bir eştan bolsa da bu gurruny de nesip eden habis bir batyllary, habis fikirleriniň bir şuumlygy sebepli. Hudaý saklasyn o ýagdaýdan. Hudaý saklasyn. Fikirleriniň öz ýagdaýlarynyň ýaşaýyşynyň öz şojure bolansaň bu gurrunlardan ne bidarlar var näme dip bu gurrunga girseler arkalaryna ýük ýüklenjek ýaly. Habary ýok bu gurrunlaryň içine girse Rasulullahyň gujogynyň içine girjeginden, Allahyň rahmatynyň içine girjeginden, Hudaýyň nurunyň etegine girjeginden. Ol ýükü Hudaý Taalaň özi men sen arkam diýip duka ýük boljakmy? Ola nygmat, ola bereket,